Resebide da tayin olmaly. Sen, men, galanlar howp hasam ýakynlaşa we ýakynlaşa. Ýakynlaşan ýok Bruce. Ola ýapştaýda. Galanlar. Olar nerede? Arthur Curry, Aquaman, Oteleye, organik biomehatroni bedenin bölügi, ol kiborg, yok oluştaydan, bari alien. Kimi gözleyen bolsan adam o mende. Demek sen Batman? Ol kahramanlaryň wagty gaýtyp gelmedi diýip aýtypdy. Bize gaýdany gerek. Sen nähil süper gücüň bar? Manat. Men gezegim. Tayin mi? Bile işleýäniňiz diýseň begendir ýa. Ýar anatyn kostyumunda. Bäşlik. Uzak däli meňze.